nämäde jancıyım. Oğlan tarapam radi ala fiyeli. Tarapam radi bere fiyeli. Oğlan bilen gaydam söyşüptir radi bir-birine qoşası geliyor şolon. Hiç taraftan karşılık yok. Ne oğlan taraftan ne gay taraftan yöne prosto. Hakikaten şak oğlan tarafları hakikaten yağda yok bolsa barar gıylaram on yalaktan yürek değil yani. Şu oğlan tarafın yağdayının barlığını bilip atıyor. Oğlan taraf vahay birazcık skitke deyin zat pulumuz yok, yağdayımız yok deyse o jol hakikat bolan. Edeyim. Barcak yeriniz oňşypçyk barayım. Edeyim. Näme? Bararsa kelki var da barda. Bilge işleyinden näliýän alasy gelýär ýöne prosto käwer maşgala bolýar, aýlyga ulnuga ýaşaýar. Şo derece şon mysal üçin hatda 50 gramlyk diýen bolýan, 50 gramlyk ýygnamak üçin gerek de iýmekden, içmekden, giýmekden aýryp ýygnamalar şonu. Maşgalada ulalla çaras hady köp bolýar onu. Diýjek bolýanym. Şoň üçin, zat üçin hatda bolman 50 gramlyk bir geçirsinler diýip toýuňa saklap oturardymyzmy? Ýa-da bolmasa geregem däl şo zatlar, bize çaltyrak birikmek bolýar diýip barardyňarmy gaýlar kommentariýa edin ki. Diýip barardylar. Taban. Why?